Adımlayıp, yürü! Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň yurdumyzda ýerleşlerimiz ähli musulman halklar bilen birlikde mukaddes Urada bayramyny giňden bellediler. Ýola goýulan asly däbe görä hormatly prezidentimiziň gol çeken permana laýyklykda iş günne lelip ılandyldy. Mukaddes Urada aýyny eden doga dileýleriniz, tagat wadatlaryňyz kabul bolsun. Bayramyňyz gutlu bolsun mehribany ileşler. Şuň Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Kazakystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Goňşy döwletler başdanlary mehirli salamlaşyp, birek-biregi ähli musulmanlar üçin mukaddes bolan aýyň tamamlanmagy hemde Urada bayramy bilen gutladylar. Rehimdarlyk, insanyperwerlik, hoşniýetlik, pek ahlaklyk ýaly umum adamzat ruh gymmatlyklarynyň nyşany bolan bu ajaýyp bayramyň iki ýurdun we halklaryň arasyndaky dostlyk hemde dogonlyk gatnaşyklaryny mundan beýlegim putrundyrmaga ýardym etjekdigini ynam bildirdi. Prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Kasym-Jomart Tokayew töwketdeşlik marşynda özleri hormat goýmak, ynanşmak hemde açyklyk ýolgolar esasynda ýola goýulan döwletary gatnaşyklarynyň strategik we netijeli häsiýetini kanagatlanma bilen ykdyldylar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň we Kazakystan Respublikasynyň iki tarap bilen gatnaşyklaryň ähli ugurlaryny şol sany syýasy, sowda, ykdysady hemde meden insanyperwer ulgamlarda üstünlükli hyzmatdaşlyk edýändigini ykdyldy. Bu wagtda uzak möhletliğin esasy netijeli özleri gatnaşyklary mundan beýlegim dowam etdirmek üçin ägerdil mümkinçilikler bar. İki ýurdun liderleri özleri gyzyklanmalary halklarymyzyň taryhy, meden hemde ruh gymmatlyklarynyň umumlygyna dayanýan dostlukly türkmen gadak gatnaşyklarynyň mundan beýlegim hoşniýetli goňşulyk hemde umumy bekwitlere gönüktirilen özleri hyzmatdaşlygyň ruhyny depkinli ösdüriljekdigini we giňeldiljekdigini ynam bildirdiler. Telefon gepleşiginiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Kasym-Jomart Tokayew birek-biregi ýene-de bir gezek mukaddes Urada bayramy bilen gutlap, berkjan saglyk hemde jogapkärli döwlet işini üstünlük, Türkmenistanyň hemde Kazakystanyň dogonlyk halklaryny bolsa parahatçylyk, abadançylyk we rowançlyk arzuw etdiler. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Ýaponiýanyň premier ministri Yoshihide Suganyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Töwketdeşiň başynda Ýapon hökümetiniň başdany milli liderimiz Kakasy Melikuli Berdimuhammedowyň aradan çykany wirarly, gynanç we duýgudaşlyk sözlerini beýan etdi. Melikuli aganyň ihlasy zäkmeti, türkmen döwletiniň öňüne ötüren hyzmatlar bardaky ýagşy ýatlamalar insan kalbyna hemişelik saklanar. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow medet berje sözler üçin Yoshihide Suga minnetdarlyk bildirip, Ýaponiýanyň şu agyr pursatda gynançyny paýlaşýanygyna ýokary baha berdi. Telefon arkaly geçirilen söhbetleşigiň dowamyny taraplar häzirki döwürde türkmen Ýapon dostlukly aragatnaşyklarynyň işçiň we netijeli häsiýetde ýedigini, özara düşünşmek, ynanşmak hemde birek-birege golluk bermek gatnaşyklarynyň ýokary derejede alınıp barylýanygyny tap, iki ýurdun syýasy gatnaşyklarynyň iki tarap bilen hyzmatdaşlygy mundan beýlegim ösdürmegiň möhüm şerti bolup durýanygyny bellädiler.
Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we premier minister Ýoskeýde Suga döwletara gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýyny we onuň geljekde ötüşüň esasy urlaryny, şeýle özara gyzyklanma bildirleýän halkara siýasatynyň wajyp meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynda hyzmatdaşlygyň iki tarapdan görnüşde bolşy ýaly, halkara giňişliginiň çäklerini de ösdirilýänligi kanagatlanma bilen bellenli. Söwketdeşler awraýly halkara guramalaryň çäklerini, äkli umumy hemde sivit meçwerdäki oňyn başlangyçlary we teklipleri özara gollaw berilýänligini bellep, gatnaşyklary ýygjamlaşdyrmagy bolan iki tarapdan gyzyklanmalary tasdikladylar. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow we Ýaponiýanyň hökümetiniň başçyny sowda ykdysady gatnaşyklaryň işçileşdirilmeginiň Türkmen-Ýapon hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlarynyň berdigini nykdylar. Şunun bilen malykda bilelikdäki taglalaryň netijesinde döwletara ykdysady gatnaşyklary strategik, durnukly we uzak möhletliň häýatda ýewelli. Premier minister Ýoskeýde Suga hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow iki taraplan hyzmatdaşlygyň ösdürmegine ýygyderli gollaw berýänligi we oňyn başlangyçlary öňe sürýänligi üçin hoşalyk bildirdi. Ýapon kompaniýalarynyň gatnaşmagyna Türkmenistany köp sanly tasdymlaryň amala aşyrylmagy munyň aýdyň netijesidir. Şeýle-de Türkmenistany döwrüp neft, gaz we gaz himiýa toplumlarynyň gurulşy boýunça möhüm tasdymlaryň amala aşyrylýanlygy bellenli. Döwlet başçymyzyň aýdyşy ýaly, bugun Ýaponiýanyň kompaniýalary ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamalaryny keskitenen wezipleri amala aşyrmakda möhüm orny elýär. Milli liderimiz Türkmenistanyň Ýaponiýa bilen döwletara gatnaşyklary mundan beýlegem berkitmäge gyzyklanma bildirýändigini tasdiklap, Ýapon kompaniýalaryny we maliýe düzümlerini ýurdumyzda zerur gollaw berjekdigini ynam bildirdi. Şeýle-de söwketdeşler Türkmenistana durmuşa geçirilýän we milli ykdysadyýetimiziň senagatlaşdyrylmagyna, köp ogurly ösdirilmegine, täze häzirki zaman ýokary tehnologiýaly önümçilikleriň dünýä bazarlaryny ýokary hili hemde bäsişige ukyply önümler öndürmäge niýetlenen senagat kärhanlarynyň dördülmegine gönüktirilen 20 meşhurly uzak möhletliň maksatnamalaryň durmuşa geçirilýändigini nazara almak bilen ähmiýetli tasdymlar boýunça işleriň dowam etdirilmegini nykdylar. Neft-gaz toplumy elektroenergetika ulaw we aragatnaşyk pudoklary, suw hojalygy we dokma senagaty iki taraplan hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlar kökmünde keskitlenli. Şunun bilen birlikde iki döwletiň halklarynyň ýakynlaşmagynyň we olaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklarynyň berkidilmeginiň möhüm şerti bolan meden ynsanperwer gatnaşyklaryna da möhüm ornuň degişligi bellenli. Söwketdeşler ilim, bilim ugur boýunça netijeli gatnaşyklar mundan beýlegem giňeltmeň wajypdygyny atdylar. Şunun bilen malykda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmen hünärmenlerini okutmakda we taýýarlamakda berýän gollaw üçin Ýapon tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Hemde hyzmatdaşlygyň bu urda üstünlükli dowam etjekdigini ynanýanlygyny aýtdy. Telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamynda döwlet başçymyz häzirki döwürde Liverpool atyny Ýaponiýanyň Sumitomo Corporation kompaniýasynyň gatnaşmagyna urulýan gaz turbinaly elektrik bekediniň gurulşynyň tamamlaýyş tapgyrda alınıp barylýanlygyny belledi. Milli energetik ulgamyny möhüm hataplanýan bu desga ýurdumyzyň elektroenergetika kuwatynyň artdyrmagyna iter berer. We Türkmen-Ýapon hyzmatdaşlygynyň üstünlükli ösdirilýänligini aňladýar diýip döwlet başçymyz aýtdy. Hemde Ýaponiýanyň premier ministri Ýoskeýde Sugany gaz turbinaly elektrik bekediniň açylyş tawrasyna gatnaşmak üçin awgust aýynyň ahyryna Türkmenistana gelmäge çağırdy. Milli liderimiz şol saparyň iki taraplan hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak üçin täze mümkinçilikler açjakdygyna we özara bekwetli gatnaşyklaryň ösdirilmegine ýardam etjekdigini ynam bildirdi. Birek ynanşmak we dostlukly ýagdaýda geçen telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyryna hormat prezidentimiz we Ýaponiýanyň premier ministri birek hemde iki ýurdun halklaryna hoş niýetli arzuwlaryny aýtdylar. Şugun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşik boldy. İki ýurdun liderleri mähirli salamlaşyp, urada bayram münasibetli birek otdylar. Hemde Türkmen we Kyrgyz halklaryna abadançylyk, rowaçlyk arzuw etdiler. İki döwletiň prezidentleri umumy adamzat ahlak kymmatlyklaryny we ruhy ötüş alamatlanýan bu nurana bayramyň iki ýurdun arasyndaky dostluk gatnaşyklar ösdürmäge ýardam edýänligini bellediler. Kyrgyzstanyň başçyny şeýle-de milli liderimiz öwedin dolup bolmajak gitki kakasy Melikuly Berdimuhammedowyň aradan çykany zerarly ýene bir gedek şuňur gynanjyny bildirdi we Kyrgyz halkynyň adyndan doýgudaşlyk sözlerini beýan etdi.
Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedov Sadr Japarova duýgudaşlyk sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Qırgızstanyň halkynyň we onuň lideriniň agyr ýetgizerali, gollawyna we medet berji sözlerini ýokary baha berýändigini nykdy. Telefon arkaly söhbetleşiginiň dowamyny hormat prezidentimiz iki ýerdeşini sala salşyklaryň üstünlükli geçirilmegi we täze konstitusiýanyň kabul edilmegi bilen gutlap, esas kanunyň Qırgızstanyň mundan beýlegim ösmegini ygtybarly binýat boljakdygyny hemde Qırgız halkynyň abadançylygyny ýoklandyrmagy gönükdirilen giň ýerimli özgörtmeleriniň üstünlükli amala aşyrylmagyna ýardam etjekdigini bellädi. Döwlet başlanymy hoş niýetli goňşulyk we özara düşünmek gölgelerini esaslanýan netijeli gatnaşyklaryň barha ösýändigini nykdy. Şunyň bilen malykda soňky ýyllarda biziň ýurtlarymyzda köp ulgamlarda, şol sany syýasy, sowda, ykdysady we meden insanperwer ulgamlarda özara gatnaşyklaryň kiltaýdan täze derejesini gazanmagy başaranlygy bellenli. Söhbetleşigiň marşyny Türkmenistanyň we Qırgız Respublikasynyň liderleri bar bolan mümkinçilikler hemde häzirki ýagdaýlary nazara almak bilen iki taraply gatnaşyklaryň ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar we netijeli hyzmatdaşlygy şol sany iki ýurduň işe toparlarynyň arasynda gatnaşyklary ýola goýmaga hemde iş ýeňleşdirmäge ýardam edýän işe duguşluklar geçirmegiň ähmiýetini aýratyn bellediler. İki ýurduň liderleri Gurbanguly Berdimuhamedov we Sadr Japarov döwletara hyzmatdaşlygynyň ýokary derejesini hemde okgunly ösýändigini aýdyp, insanperwer ulgamda hyzmatdaşlygy giňeltmek, hususan ilim, bilim we medeniyet ulgamlaryna gatnaşyklary hasam berkitmegiň wajypdygyny atadylar. Taraplar özara gyzyklanma bildirýän sewit we halkara meseleleri boýunça da pikir açdylar. İki ýurduň awraýly guramalaryň ilkinji nowatda bolsa Birleşik Milletler Guramasynyň garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň we beýleki guramalaryň şäklerini netijeli gatnaşyklar putulandyrmagy ıgrarlygy bellenli. Türkmenistanyň we Qırgız Respublikasynyň liderleri iki ýurduň miýdemez dostlukly gatnaşyklary ıgrarlygyny tasdiklap, iler tutulýan ugurlaryň bir näjetinde netijeli gatnaşyklary mundan beýlegim ösürmek üçin ähli taýlalaryň ediljekdigini nykdylar. Telefon arkaly söhbetleşigiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhamedov we Sadr Japarov ýene-de bir gedek dünýäniň ähli musulmanlar üçin mukaddes bolan Urada bayram bilen birek bire gutlap, iki dogunlyk halka parahatçylyk, ötüş hemde rowaçlyk arzuw etdiler. Şuun, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov hemde Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani'niň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki döwletiň başdanlary mähirli salamlaşyp, söhbetleşigiň marşyny döwletara gatnaşyklaryň şuunky ýagdaýyny we geljegini ara alyp maslahatlaşmak mümkinçiligini kanagatlanma bildirdiler. Pursatdan peýdalan prezidentler Gurbanguly Berdimuhamedov we Muhammed Ashraf Ghani musulmanlar üçin mukaddes bolan Urada bayramy münasibetli birek bire gutladylar. Hemde türkmen we Awgan halklaryna parahatçylyk, abadançylyk, rowaçlyk arzuw etdiler. Goý mukaddes Urada aýynyň sahawatly günlerini berjäden desurlaryňyz hemde doga dileýleriňiz beýik bir waryň dergäkine kabul bolsun diýip milli liderimiz aýtdy. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedov dogonluk ýurtlaryň arasynda hoş niýetli goňşulyk, dostlyk hemde din hukukluk ýolgeleri esasynda gurulýan hyzmatdaşlygyň okgunly ösýändigini kanagatlanma bilen mellap, Türkmenistanyň biziň döwletlerimiziň arasynda gatnaşyklaryň hemme taraply ösdirilmegine ýokary baha we aýratyn ähmiýet berýändigini aýtdy. Söhbetleşler sowda, ykdysady, ýanyş energetika we uly kommunikasiýa ulgamlaryny iki taraply hyzmatdaşlygyň netijeli häýatda ýedigini belläp, häzirki wagtda iki ýurduň gatnaşmagyny bu ulgamlarda bilelikdäki iri tatlymlaryň durmuşa geçirilýändigini nykdylar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirsiniň, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ugru boýunça ýokary voltly elektrik geçirsiniň we optik süýümli argatnaşyk ulgamynyň gurulşygy aýdyň mysal hökümini görkezildi. Türkmenistan, Awganistan, Azerbaycan, Gruziya we Türkiýe tarapyndan gol çekilen ylalaşyň çäklerini dördülen lapis lazuli uly üswaşyr geçilgesiniň ähmiýetini aýratyn nisberli. Şunyň bilen malykda prezidentler Gurbanguly Berdimuhamedov we Muhammed Ashraf Ghani bu taýtlamanyň üstünlükli durmuşa geçirmeginiň merkezi we Günorta Aziýany hemde Ýewropa döwletleriniň arasynda harit dolanşygynyň möçberlerini artdyrmaga ýardam etjekdigini, sewtara sowda ykdysady gatnaşyklar ösdürmäge ägirdir goşunt boljakdygyny atadylar. Göründüşlüğün dowamyna söhbetleşler häzirki wagtda iki goňşy ýurduň tagalalaryny netijesinde sewitin we dünýäniň durnukly ötüşini gazanmagy gönükdirilen täze uly energetika geçirgesiniň dördülýändigini kanagatlanma bilen bellädiler. Bu taýtlamalaryň amala aşyrmagy ýurtlary hasam ýakynlaşdyrar. Halklaryň arasynda dostlyk we dogonlyk köprüsine urlar. Olaryň ykdysadyetleriniň mundan beýlegim ösmek üçin giň mümkinçilikler döredir.
Owganystanyň halkynyň awadançylygyny ýokurlandyrmaga ýardym eder diýip, hormatly prezident bol Gurbanuly Berdimuhammedow nykdady. Hemde hyzmatlaşyň ägirdir kuwatynyň Türkmenistany hemde Owganystan Islam Respublikasynyň arasynda uzak mökletden esasy uralýan gatnaşyklary hatym putulandyrmak üçin ygtybarly esas bolup hyzmat etjekdigine berk ynam bildirdi. Prezident Muhammed Ashraf Ghani Owgan halkynyň adynyň türkmen liderine dogonluk raýdaşlyk hemde döwletiň durnukly ösmegine ul gollawy, şu ýyllaryň dowamyny berýän ul ykdysady we insanperwer kömek üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Owganystan Islam Respublikasynyň lideriniň belleşi ýaly, onuň ýurduny Türkmenistan bilen hoş diýetli goňşuluk gatnaşyklaryna uly sarpa goýulýar. Hemde hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň durmuşy geçirýän parahatçylyk söýjülükli daşary siýasatyna ýokary baha berilýär. Şol siýasat bolsa sevitde durnuklugy, parahatçylyk we howpsuzlyk üçin etmeň möhüm şert bolup durýar. Döwlet başdanlary däp bolan gatnaşyklar ösdürmeň geljeği bardy pikir alşyp, Türkmenistanyň we Owganystanyň özara gatnaşyklarynyň oňyn tejribesine daýanmak bilen bar bolan mümkinçilikleriň köp ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin ulolýanlygyna ýokary baha berdiler. Döwlet başdanlary mukaddes Orada bayramyna münasibetli biregi ýene bir gede gutlap, dostlukly ýurtlaryň dogonluk halklaryna parahatçylyk, awadançylyk we rowaçlyk ardy etdiler. Biziň halklarymyzda köp asyrlyk umumy taryh, asırlaryň jümmüşiniň göwaşylýan medeni we ruhy däpler birleşdirýär. Söhbetdeşliň ahyryny prezidentler Gurbanuly Berdimuhammedow we Muhammed Ashraf Ghani hoşlaşanlaryny döwletara gatnaşyklarynyň dostlugyň we hoş niýetli goňşulygyň iň gowy däplerini, halklaryň hoşmeýilli erk isleg esasyny ähli ulgamlarda hasam giňeldiljekdigini ynam bildirdiler. Indi bolsa hormatly prezidentiň adyna Orada bayramyna münasibetli gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Mälikulewич, gadarly doganym. Siziň arkedratyňyzda bu Türkmenistanyň dogonluk halkyny sahawatlyň hemde hoş niýetliň, ähli musulman ümmaty üçin mübarek Orada bayramı bilen tüýsürekden gutlaýan. Biziň halklarymyzyň taryhy, ruh hemde medeni umumlygyna esaslanýan özar anlaşmak we hormat goýmak ruhunyňky strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň soňky ýyllarda hil taýdan täze derejä çykanlygyny aýratyn bellemek isleýän. Bereketli türkmen topragyny golaýda geçiren netijeli, açyk gepleşiklerimiz biziň ýurtlarymyzyň arasynda ýola goýulan hoş niýetli goňşuluk, köp ugurlyk hemde strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň mundan beýlegem giňeldilmegine ýardym eder. Allah'ın bütün dünya öz sahawatyny ýollayan mukaddes Orada bayramyna münasibetli. Size hemde siziň maşgal agdalaryňyzyň ählisine berk jan saglyk, uzak ömür, jogapkärli döwlet işiňizde täze üstünlikleri, Türkmenistanyň dogonluk halkyna bolsa parahatçylyk, gülläp ötüş hemde awadançylyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Şafkat Mirziyoyew, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Bu da şeýle diýilýär. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň arkedratyňyzy beýik bir waryň sahawat eşilýän mukaddes Orada bilen mähirli gutlaýan. Orada bayramy öz tewigatyna dolanmagyň, Orada aýynyň pekize suwuny öz kalbyny teminlänleriň, beýik bir waryň öňünde ruh taýdan peklenenleriň bayramydyr. Bilelikdäki tagalalaryň netijesinde ýakly musulman ümmatynyň raýdaşlygyny hemde dostlugynyň putulanjakdygyny we biziň islam medeniýetiniň ötüşiniň hemde öňe gitmeginiň şaýatlary boljakdygyna ynanýan. Hasan Ruhani, Iran Islam Respublikasynyň prezidenti. Bu tawda şeýle sözler bar. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň arkedratyňyzda hemde dostlukly türkmen halkyna Orada bayramyna münasibetli tüýsürekden gutlawlarym iýermek meniň üçin ul hormatdyr. İslamyň belent ruhy ahlak gymmatlyklaryny şöklendirýän bu bayramyň biziň dogonluk duýgularymyzy artdyrjakdygyna hemde musulman ümmatynyň ýagty geljeginiň hatirasyna mundan beýlegem tagla etmäge ruhlandyrjakdygyna umyd edýän. Beýik bir wardan size berk jan saglyk we bagyt, dostlukly türkmen halkyna hemde tutuş musulman ümmatyna bolsa parahatçylyk we rowaçlyk ardy edýän. Iň gowy ardylar bilen Abdel Fattah al-Sisi, Misir Arab Respublikasynyň prezidenti. Bu da şeýle diýilýär. Onuň arkedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Mukaddes Orada bayramyna münasibetli siziň arkedratyňyzda tüýsürekden gutlawlarmy hemde iň gowy arzuwlarymı beýan etmek
Menne ulu kanagatlanma duygusyny öredýär. Beyik Allah Taala'dan size berk jan saglyk hemde bagyt, tutuş musulman ümmatyna bolsa gülläp ötüş we awadançylyk eşilmegini dileýän. Size şuňur hormat goýýanym mardaky, ynanyrmalarmy kawurdym. Halifa bin Zayed Al Nahyan, Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti. Bu toda şeýle setirler bar. Onuň arkidarty, Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin arkidartyňyz Yardan Haşmit paşalygynyň halkynyň hökümetiniň adyndan wagt öz adymdan size sahawatly urada bayram münasibetli gutdolaryny beýan edýän. Size berk jan saglyk we bagyt Türkmenistanyň doganlyk halkyny bolsa mundan beýlägem gülläp ötüş we rowaşlyk ardy edýän. Abdullah II, Ýordaniýanyň paşasy. Bu tawda şeýle diýilýär. Onuň arkidarty, Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Sizin arkidartyňyzda mukaddes urada bayram münasibetli tüýsürekden gutdolarmy, hemde iň gowy arzuwlarym iýermek meniň üçin bagytdyr. Sizin arkidartyňyzda berk jan saglyk we bagyt, dostluklyk halkyňyza hemde ýakly musulman ümmatyna bolsa mundan beýlägem rowaşlyk we öňüg düşlük arzuw edýän. Haysam bin Tarek, Omanyň sultany. Paýtagtymyzda Türkmenistanyň neft gaz pudugyna maýa goýumlaryny çekmek boýunça geçirilen halkara forum öz işini tamamlady. Hormatly prezidentimiň tapşyrma boýunça bu forum Türkmen gaz we Türkmen neft döwlet konsernleri, Türkmen geologiýa döwlet korporasiýasy hemde Maliýe we Ykdysadyýat ministrligi tarapyndan uruldy. Forumyň ikinji günem netijeli tarapdan käsitlendi. Gelecekde de ýalnys energetika toplumuna seýit we dünýä ähmetli täze taslamary durmuşa geçirmek biziň döwlet siýasatymyzyň möhüm ugurlarynyň biri bolar. Mejlisiň ikinji günem energetika bazarlaryna ählemimi ýagdaýlary hemde dünýäniň gowwatly energetika döwletleriniň hatyna girýän Türkmenistanyň maýa goýum mümkinçiliklerine başlandy. Çıkışlarda hormatly prezidentimiň alyp barýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryna laýyklydy. Soňky 10 ýylda Türkmenistanyň önümçilik pudugyny äger tuly meşhurdy. Döwlet hemde daşaryt maýa goýumlaryny gönükdirip, milli ykdysadyýetimizi ýygydly we diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek üçin pudu binýadyň döredilendigine tally. Şunda has ýeri maýa goýumlar newitgaz pudugyna gönükdirilýär. Dünýäniň ençeme ösen döwletlerine täsir eden ählemimi ykdysady çökünlik şertlerine de Türkmenistanyň ykdysadyýety durnup golar. Maýa goýumlarynyň paýy ýokary derejede bolmagyna galýa. Her ýyl EPS meşhurdäki pul ferişdeleri giň gerimli sewit we milli ähmetli taslamary durmuşa geçirmäge gönükdirilýär. Şeýle taslamalaryň hatyryna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçiriji ulgamy ýaly ýeri halkara ähmetli taslamary bar. Bularda ortaňa çykyşlarda giň işlendirilip geçirildi hemde şular ýaly halkara ähmetli çäýerler geçirmäge döredip berýän giň şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş hem hoşalyk sözler aýdyldy. Paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň hormatyna geçirilen ekologiýa çäresine halkymyzyň aýratynam ýaşaryň işçiň gatnaşmagy döwlet başçylarynyň taalaty bilen ýaganlandyrylan giň meşhurly çäýerleriň giň bolýan münasip bolýanynyň aýdyň beýany urildi. Giň meşhurly çäre münasibetli guralan dawarlary we köpçülikden velosipedli ýürüýüşi Aşgabat şäheriniň Köpetdi atrabynyň we Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary gatnaşdylar. Balkan welaýatynyň ekologiýa çäresi ulur ukulentlige betlendi. Şunda milli liderimiziň ekologiýa we daşgurşy gorumyk ulgamnak giň erimli işleri aýratyn ähmiýete eýe boldy. Muňa özi ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugru hökmüne kesgitlendi. Diýarymyzda ykdysady we durmuş ulgamyna amala asyrlayan toplumlaryň özgertmeler maksatnamalary, raýatlarymyzyň ähli wagtda awadançylygynyň möhüm şerti hökmüne ekologiýa bilen aýrylmaz baglanyşyklydyr. Döwlet başçylarymyz Türkmenistanyň köpçülikden sport şäherlerini, şol sany velosipedli ýürüýüşler geçirmek wagtda azaýyp däwiň başyny başlady. Bu başlangıç vatandaşlarymyzyň dolu gollawyna münasip boldy. Olar paýtagtymda we tutuş ýurdumyzda guralýan şeýle şäherlere ruhulentlik bilen gatnaşýarlar. Şol şäherler bolsa Türkmenistanyň müňler söýetini birleşdirýär. Hormatly arkadaşlarymyzyň ekologiýa ulgamyny öňe sürýän anyk başlangyçlary halkara bileşiginiň hem dolu gollawyny we iqrarnamatyna münasip bolýar. 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy tarapyndan bütün dünýä velosiped gününiň döredilmegi 1000 aýdyň tutnamasydyr. Her ýyl 3-nji iýunda velosiped güni bellenip geçilýär. Ýurdumda ekologiýa sport şäherleri, şol sanda her ýyl giňden bellenýän bütün dünýä saglyk güni münasibetli şäherler ýygyderli geçirilýär.
Sagaliç we terbiýeçilik ähmetinden başga da olar jemgyýetiň ekologiýa medeniýetiniň ýokarlandyrylmagyna we kämilleşdirilmegine ýardam etýär. Milli liderimiziň nyktaýşy ýaly arasy ekologiýa, saglyk we sport diýen düşünjeler öz aralaryna berk baglanşyklydyr. Velosipedli ýörüşler ekologiýa taýdan arasy ulan görnüşi hemde velosipedi wagt etmän giňden ýaýran usullar. Velosiped sportu bilen meşgullanmaň adamyň saglygyny berkitýänligi, işeňligini ýokarlandyrýanlygy şüphesidir. Ýurdumyzda sportuň bu görnüşi bilen meşgullanýanlaryň sany barka artýar. Velosiped sportunyň ähli ýaşdaky adamlar üçin ýeterli bolmagy oň esasy artykmaçlyklarynyň biridir. Velosiped sürende ýa-da piýada ýöränne adamyň bedeniniň ähli möhüm ulgamlary hereket edýär. Bugünkü şäherä piýada gedilen jetmek halyandan goşulandygyny bellemeliler. Erteher bilen gözellikler synlamak, piýada ýürüş edip, jan saglygyny berkitmek bu şäheräň özünnizi. Garaşdydy. Baky bitirip Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna bagyşlanyp, Türkmenbaş şäher häkimliginiň guramagyny Hazar deňdiniň kenaryna dabara geçirildi. Dabara sunudy saatlarynyň şowkunly aýdym saatly çykyşlary bilen dowam etdi. Yerine yetirilen bayramçılık çıkışlarında hormatly prezidentimiziň rowazy işleriniň, bagtyar döwrümizin, Türkmen sportunyň taryhy belentden yetirli we halkymyzyň ata watanymyza milletiň arkadagyna söýgüleriniň, hormat sarpalarynyň çäksizliginiň hoşowazy bolup ýanglandy. Ekologiýa şähereti bugün Aşgabat şäheriniň Köpetdag etrabyna da dowam etdirli. Sport şäheretine köp sanly gatnaşçylar, şol sana talip ýaşlar etrabyň jemgyýetçiliginiň ýaş netliň wekilleri goşuldylar. Şeýle şäherler esasy maksatdan başga da jemgyýetiň tagallalarynyň birleşdirilmegine, adamlaryň sagdyny durmuş, paragatçylyk we alalaşykylyk, dörejlik hemde hoşniýetlilik ýörelgeleriniň töweregine, hasy berk jewitleşmegine ýardam etýär. Hormatly arkadaşymyzyň nyktaýşy ýaly velosipedli ýörüşler adamlarda tebigaty ýakyn bolmagy, oň gözelliginden lezzet almagy ýardam etýär. Biziň ata-babalarymyz hemişe mehriban tebigatymyz bilen sağlaşykda ýaşapdyr. Ondan güýç guwat hemde dörejlik ilhamny alypdyr. Bulan ählisi mehriban halkymyň günnelik durmuşyny we bayramçylyklaryny, parazatly däp desturlaryny, baý halk dörejiligini, ajaýyp sunugy deserlerini öz beýan tapdy. Bugün tebigaty aýagly garamak milli öz boluşynyň möhüm ýörelgeleriniň biri bolmak bilen döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurny öwrülýär. Köpçüliklerin velosipedli ýörüşe gatnaşylar Aşgabat binatynda paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň hormatyny guralan dabara gatnaşdylar. Çykyşlarda Türkmenistanyň saglygyny berkitmek, köpçüliklerin beden terbiýany we sporty ösdürmek, ýurdumyzda amatly ekologiýa ýagdaýyny döretmek meseleleriniň hormatly arkadaşymyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurdugyny ýytaldy. Milli liderimiziň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň şany sene münasibetli watandaşlarymyza ajaýyp sogat bolanlygy bellendi. Bu kitabyň sahypalaryna paýtagtymyzyň geçmişi we şuguny, onu mundan meýlekde ösdürmeň ýollary öz beýan tapdy. Bu ýerde ýerine ýetirilen ajaýyp aýdymlarda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri, döwlet başdanmyzyň baş tutanlygyny, döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulgamyny, şol sany sportda gazanylan üstünlikler, hormatly arkadaşymyzyň watanymyzy gülledi ösdürmek hemde halkymyzyň awadançylygyny üpçün etmäge gönükdirilen parazatly siýasaty, milli senamamyzyň şanly taryhy seneleri ruhulentlik bilen wasp edildi. Üstünlükle dowam edýän ekologiýa çäheriniň barşyna paýtagtymyzyň ýaşaýjylary bu çähere içen gatnaşýarlar. Adamlar piýada ýöremek bilen bir hatarda ýolagçy awtobuslarynyň we taksilaryň hyzmatynyň peýdalanmak arkaly hereket edýärler. Şonuň bilen baglykda bolsa, Aşgabatlylaryň zerir bolan ýerlere gidip gelmekler üçin paýtagtymyzyň durly künjeklerine velosipedleri kärinesine berýän nokatlarym işlerini ýaýwanlanyrdylar. 20. maýasyna dowam etjek ekologiýa çäresi durly hyzmatlaryň, şol sany velosipedleri kärinesine paýlamak hyzmatlarynyň ýola goýulmagyny talap edýär. Şu ekologiýa çäresine Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrligi, şeýle Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürligi işini gorkadýar. Paýtagtlylar kärinesine alan velosipedleri arkaly ekologiýa çäresiniň geçirilýän günlerini de öz meýilleşdiren işlerini arkaýyn ýerine ýetirmäge mümkinçilik alýarlar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň owlukçylyk pudugyny ilmi esasy şalt tepkilerini esirmek, hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän beýik özgertmeleriň esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň tawşyrygy esasyny ahal welaýatyna gök we bakça ekin önümlerini ýetişdirmekligi aýratyn ünserliýär.
Göktep etrafına da göktür bakışı ekinlerini, meyvanın dürlü görünüşlerini yetiştirmekte ulu tecrübesi olan usvat kärnişlerin bir näçesi netijeli zähmet çekýärler. Olaryň ihlasy bilen ekin meýdanlaryna gög önümleriň dürlü görünüşleriniň, meýweleriň bol hasyly yetiştirilýär. Bu orada etrapda ulu tecrübe toplanypdyr. Şu ýyl Göktep etrafynyň usvat daýhanlary sogonyň we yer almanyň bol hasylyny yetiştirýärler. Etrap boýunça şu ýylyň hasyly üçin jemi 780 hektary yer almasy, 120 hektar güýzlük we 210 hektara ýarlyk sogon ekilip, şu günler olary agrotehnikanyň ähli talaplaryna laýyk ýydak edilýär. Etrafyň ekrançylyk meýdanlaryna sogonyň ýokary hili hasyl berýän görnüşleriniň ýerki ekilen ýerlerine eýýän bereketli hasyl ýetişipdir. Etrafyň daýhanlary ýakyn wagtda sogon hasylyny ýygnamaklyga taýýarlyk görýärler. Etrapda şu yer almasy, käşir, pomidordur, hyýar ýaly görnüşlerinden we meýweleriň dürli görnüşlerinden bol hasyl almak uğruna meýleşdirilen işler sağlaşykly anyp barlýar. Etrapda owa hojalyk öýenimçiligini ösdürmek döwrewap agrotehnologiýalaryň hasabyna üpçün edilýär. Mälum bolýar, owa sanagat toplumynyň ösmegi köp wagtda yer we suw serişdeleriniň oýlanşylygy peýdalanmagyna bagly bolup durýar. Ýurdumyzda suwdan peýdalanmagyň öňdäwärji we tygyşytlaryjy tehnologiýalary işçiň ornaşdyrylýar. Göktep etrafynaky işler munyň aýdyň misalydyr. Etrafyň kärnişleriniň ihlasy bilen kemale getirilen bereketli sogon we yer alma hasylyny göreninde gözüň dokunýar. Ýurdumyzda dowam edýän zähmet galkynyşyna münasip goşantlanyşan Ahal vilayatynyň Göktep etrafynyň zähmetsewer adamlarynyň ihlasy zähmetem halkymyzyň bereketli saçanyň hemişe narly gymmatlardan dolup durmagyny üpçün edýär. Bagçaçylyk, gökrançylyk boýunça telekesi daýhanlaryň gazanýan üstünlikleri bellenmäge münasipdir. Ekin meýdanlaryna bol hasylyň alamatlary beginjin goşulanýar. Owa hojalygyna belen sepkitleriň eýilenmegine ýurdumynyň telekeçileri münasip goşantlanyşýarlar. Telekesi daýhan Murad Muradow Ahal vilayatynyň şäherine 300 hektar meýdana yer almasyny ekdi. Daýhanlaryň aýtmaklaryna görä, meýdanyň ak güllere bölünmegi hasylyň köp boljakdygynyň aýdyň alamatydyr. Destapy hasaplamalara görä, her hektardan 15-20 tonna yer almasyny almak meýilleşdirilýär. Yer almasynyň biziň howa, toprak şertlerimize uýgunlaşan görnüşleriniň ekilmegi daýhançylyk tejribeleri bilen berk baglanşylar. Ýakyn günlerde yer almasynyň ýygymyna girişler. Bu möhüm iş üçin ýokary taýýarlyk hasylyň bellinin wagtda ýygnalmagyny üpçün eder. Her bir işte belen sekbetleri eýlemegi maksady edilýän telekeçi yer almasy dolu ýygnalandan soň ikinji ekiniň ekilmegini gözüne tutýar. Belent maksady öňde goýup oňa ýetmek üçin alman gazananlaryny daýhançylyk tejribeleri bilen utgaşdyrmak telekeçiniň işine esasy ýörelgedir. Bu ýörelgäniň ýokary netijeleri üpçün edýän iş tejribesi tasdiqlaýar. Hormatly prezidentimiň owa hojalygynyň ösdürmegine telekeçileriň işçiň gatnaşmalygyny hemişe noktaýar. Gahraman akadamyň puduň öňüne kesitlen möhüm gözipelerini ýerine ýetirmekde ihlasly zähmet çekilýär. İşlemäge, döretmäge ähli mümkinçilikleri dördüp berýän hormatly prezidentimize telekeçiler hoşalyk bildirýärler. Berkarar döwletimiň bagtyýarlyk döwründe Türkmenistan parakaçynyň öňeşmeň watan ýylyna da hormatly prezidentimiň saýasynda ýurdumyzyň ähli künjegini ýaş neslimiň arasynda geçirilýän dürli derejeli aýdym sally bäteşikler öz boluşdy ähmiýete ýa bolup, tomoşaçylarda ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galýar. Ýurdumyzyň şanly garaşsyzlyk bayramasyna başlanyp, her ýyl geçirilýän garaşsyzlygyň merjen dänleri ratly bäteşigem munyň aýdym kepiller. Bu bäteşiň Aşgabat şäher Ahal Balkan vilayaty tapkyrlarym baý many mazmuny boldy. Ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllygynyň bayramyna bagşlanyp geçirilen bu bäteşige desapy tapkyrlarda saýlanyp alynan zekini mektep okuwçylarynyň en şemesi ýokary ruh öňlükde gatnaşdylar. Ýaş nesillerimiziň dörejilik okuyuplardyr başarnyklaryny ýüze çykarmak maksady bilen geçirilen bu bäteşikde oňa gatnaşyjy ýaşajak sunugat usatlary bäteşiň şertleri esasynda özleriniň dörejilik mümkinçiliklerini ezberlik bilen görkezmek başardylar. Bäteşiň baş maksady zekini çağlary ýüze çykarmakdan, olaryň dörejiligini gollaw bermekden, watan söýji ýaşlary ösdürip ýetişdirmekden, hemem halkymyzyň milli dep desturlaryna bolan söýgüni potulandyrmakdan ibaretdir.
Bäsçykda oňa gatnaşyjy Ruhulent we Şadiýan oglan gyzlar berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne bedew bady bilen öňe barýan ýurdumyzyň boýsunçly ösüşlerini, hormatly prezidentimiziň iýil ýurt bähwetli, nusgalyk işlerini, Türkmenistan tarahatçylygyň we anaşmaň watan ýelini, eşetli durmuşymyzy, bagtýar çağylygy, dostlugyny, hemde şeýle döwleti döwrany, bagtýar döwrü peşgeş beren, gahrman arkadamyzy özleriniň döwrüwap aýdym saatlar bilen belent joşgyny wasp etdiler. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň ruhulent körpeleriniň ýürekden ýerine ýetiren aýdym saatlary, şowkuny tansardar halk dürüzlük çykyşlary oňa tomaşa etmäge gelen bagtýar aýatlarymyza ýatdan çykmajak ýakynly täsirler galardy. Bäsçe gatnaşyjylaryň dürli saat gurallarda usatlyk bilen ýerine ýetiren ýakynly saatlary bolsa, bu bäsçe aýratyn öwşün şaýyp, onuň şatlyk şowkuny hasy arşa götürdi. Bäsçekde has zehinler saýlanyp alnyp we olar ýurt boýunça geçiriljek garaşdyrlygyň merjen däneleri 2020 ratly bäsçegiň jemleýici tapyryna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Türkmenistan tarahatçylygyň we anaşmaň watany şygarasyna geçýän ýylda garaşdyrlygyň merjen däneleri dörejülük bäsçegiňe aýratyn mana eýe boldy. Ýurdumyz körpe nesilleriň awadan durmuşy ogrunyna has amatly şertler döretmek meselelerine jogapkärçilikli çemeleşýär. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen çağlaryň sadaşykly ösüşi, olaryň awadan durmuşynyň üpçün edilmegi, durnukly döwlet ösüşiniň esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Türkmenistan çağanyň hukuklary baradaky konwensiýany tasdiklap, çağlaryň hukuklaryny üpçün etmek we olaryň bähwitlerini goramak boýunça borçnamany üýtgewsiz ýerine ýetirýär. Öz işini gönnen-göne çağlar bilen baglanşykly meseleleri bagyşlan ýeri halkary guramasy bolan UNICEF Türkmenistanyň işçi hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Çağlar forumlaryny guramak garaşsyz hemişelik betarap döwletimiziň parahatçylyk söýjülükli siýasatynyň esasy uğurdur. Milletary gatnaşyklarda çağlaryň tejribe toplamagy, döredijlik we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň erkinligi, ýaşlaryň arasynda parahatçylyk we sagdan durmuş ýörelgileriniň wagt edilmegi, dostluk we deň hukukly hyzmatdaşlyk ýörelgilerine esaslanýan halkary gatnaşyklarynyň ösdürilmegi döwletimiziň parahatçylyk döredijlikli işiniň esasy uğur bolup durýar. Çağlar parahatçylygyň ilçiler diýilip atlanyrlar. Muňa öde diňe bir manyly jümle bolman, eýsem ol anyk durmuş ýörelgesine urilýar. Şunlukda çağlaryň köpegişgini durmuşyna, olaryň bagtýarlygyna möhüm ähmiýet berilýär. Aýdym saada çykyşlary berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň giň möçürli özgertmeleri, ýurdumyzyň parahatçylykly ýörelgeleri, döwletimiziň körpe nesiller baradaky aladasy, mehriban halkymyzyň gözelligi bilen bagly boldy. Zekini çağlar joşgyny çykyşlary bilen mehriban watanymyza zekini açyk görkezmek, arzuny amala aşyrmak üçin öňün mümkinçilikler döreden Türkmen halkynyň arkadagy hormatly prezidentimize söýgüsini, hemem hoşallyklaryny beýan etdiler. Çağlar mehriban watanymyza dostlugyň, parahatçylygyň, bagtýarlygyň dagaralanýanynyň wasbyny ýetirdiler. Hormatly amlarym, bolsa ýurdumyň welaýatlaryna bu paýtagtymyz Aşgabatda 13-nji maýda saat 20, 14-nji maýda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, günniň ordan telde sekundy 14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijetine 16-21 gradus, günnüdine 30-35 gradus, kenarky taraplaryny orta 24-29 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny azkem bulut hawa bolup, günniň ordan telde sekundy 14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijetine 16-21 gradus, günnüdine 28-33 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny az bulut hawa bolup, Demirabad günniň ordan telde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijetine 14-19 gradus, günnüdine 28-33 gradus maýl bolar. Liverpool welaýatyny az bulut hawa bolup, Demirabad günniň ordan telde sekundy 9-14 metre ýetýän şimal ufer hawa gijetine 15-20 gradus, günnüdine 29-34 gradus maýl bolar.
Daşowut welatyny az bulutly howa bolup, Demirarok günü ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gijesine 14-19 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az kem bulutly howa bolup, günü ordan 9-11 metre ýetýän şemal ufer howa gijesine 17-19 gradus, gündüzüne 30-32 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 14-nü magnet hadisasynyň gowşap täsiri bolmany araşdyrýar. Edid watanaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meşhurynyň kadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerdiýat basyny, howanyň derejesini üýtgeýäni nazara alyp, pasyla görä geýinmegi maksat berýär. Mehrman ýerleşler, beýdi günleri berk berjäňiz, ýeriň issenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehrman adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiziň ýalyk döwrüne aty watanmy Türkmenistan ýahly wagtlarda tüşüresenýär. Ähli tüşüň özünni bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyň ýerleşler.